Halkara ilmi masatyň öňýanyny ornaşylar innowasion tehnologiýalaryň serwisi bilen taşdylar. Bu gözden geçirildi. Alim bilim ulgamynyň hemme taraplaryny döwre başlarmagyna aýratyn ünseriýan Türkmenistanyň häzirki döwrdäki ösüşiniň ýokary derejesi aýdym beýany tapýar. Sergide dörlü podoklaryň ösüşine goşant goşak öňde barajy işläp taýýarlamalar we täze taslamalar görkezildi. Mihmanlar maglumat tehnologiýalary, biotehnologiýalar, ekologiýa we beýleki ulgamlarda soňky gazananlar bilen tanışmagy mümkinçiligi aldylar. Garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwletimizi ösüşleriň täze sepketlerine we benentliklerine çykarmakda, jemgyýetimizde sağlaşyk ösüşi öpüşün etmekde alma aýratyn orunda işler. Çünki alam adamlar jemgyýetiniň ösüşini kisitleýän esasy görkezijileriň biridir. Şonuň üçin hormat prezidentimizden bir qara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne alyp barýan oýlanşykly we öňdeňojlykly döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň bir hökmünde alim ulgamynyň kämilleşdirmegine, ýurdumynyň almy intellektual mümkinçilikleriniň hemde almy balyk idaralarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň pogtalandyrylmagyna şeýlelikde bolsa, döwlet başlamynyň tagallalary bilen ýurtda alim ulgamynyň derejesiniň kämilligini gazanmaga ul ähmet berilýär. Bu olsa Merim Oşali Gahrman Akadamynyň ýurdumynyň alim bilim ulgamyny toplumynyň esasy we halkara derejesinde ösdürmek uğruna ýola goýan başlangyçlar netijesinde mümkin boldy. Innowasion tehnologiýalaryň serwisi bilen tanışlykdan soňra Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne alim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahatyň umumy mejlisi başlandy. Umumy mejlisiň başynda hormat prezidentimizden maslahat atnaşlary iýeren gutlagy goldy. Döwlet başlamaz formatnazlary halkara parahatçylyk we naşmak ýylynda giňden bellenýän ajaýyp bayram alymlar güni şeýlede Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne alim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahatyň öz işine başlamalaryny tüýsürekden gutlap, alymlar güni münasibetli geçirilýän halkara ilmi maslahatynyň alimlaryň, alymyň we tehnikanyň öňünde barja gazananlary babatda öýdara tejribe alşmaklaryna ören uly ähmete eýe boljakdygyny anamillerdi. Sonra utgoşly görnüşde geçirilýän maslahata dünýäniň durly ýurtlaryna gatnaşan alimlara çykyş etmek üçin söz berildi. Özbekistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň vitse-prezidenti Serojiddin Mirzaýew giň meşgul halkara çäretiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşün edilendigini, ähli ugurlar we bir hatarda alim bilim ulgamynyň nähä hyzmatdaşlygyň ösdürmegine Türkmenistanyň möhüm orny eýelýändigini kanagatlanmaly bilen nykdady. Hemde munyň üçin arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşalyk bildirip, halkara maslahatynyň täze mümkinçilikleri giň ýol açjakdygyny anamillerdi. Azerbayjanyň Milli Alimler Akademiýasynyň prezidenti İsa Gabibeyli sanylgy markaly çykyş etdi. Ol çykyşynda Azerbayjan türkmen ilmi gatnaşyklary barada bellek geçdi. Bellen şäheri Türkmenistana alim, medeniýet we sungat soňky ýyllarda belen sepketler ýetdi. Türkmenistan we Azerbayjanyň alimlarynyň arasyndaky ilmi hyzmatdaşlyk ugurlaryň giň geremli öz işine alyp barha pogtalandyrylýar. Russiya Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Alimler Akademiýasynyň prezidenti Rifkat Minnikhanov video aratnaşyk arkaly öz çykyşyny halkara forumyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilýäni üçin hormat prezidentimizde hemde gahrman arkadamyda aýdan hoşalyk sözlerine başlady. Şeýlede ol häzirki döwürde dünýä ýurtlaryna alim ulgamynyň ösdürmeginiň möhüm ugur hökmünde kesitlenendigini kanagatlanma bilen belledi. Sonra Belarusyň Milli Ilimler Akademiýasynyň baş alim katibi Vasily Gurski dünýäniň syýasy, ykdysady, almy medeni ösüşinde alim bilim ulgamyna möhüm ornuň değişikligini belledi. Şunda Türkmenistanyň durly ugurlar şol sanyna bilim ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmekde oňyn tejribe toplanyny barada aýdyldy. Russiya Federasiýasynyň Almazov adynaky Milli Lukmançylyk ilmi balyk merkeziniň baş direktory Yevgeniy Shlyakto maslahatyň dowamynda sanyl markaly çykyş edip, dünýä ähmetli meseleleriň çözgüdüne gönükdirilen halkara maslahatyna atlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza hoşalyk sözler aýtdy. Gruziýanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň katibi Vladimir Popova halkara maslahatynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşün edilendigini aýratyn belledi. Härki döwürde alman hemme taraplaryny ösdürmege jemgyýetiň intellektual kuwatyny berkitmäge ýaşlaryň dünýä garaşyny ösdürmäge oňyn täsir edýär.
Soňra maksatdy Ermenistan Respublikasynyň Milli Ilmler Akademiýasynyň garasy döwletleriň arkalaşyklary ýurtlarynyň hyzmatdaşlyk boýunça bilermeni Georg Vardanyan çykyş edip Ilmler gününiň bellenmeginiň ähmeti barada söz açyp Türkmenistana bu senäniň her ýyl şeýle halkara ilmi forumy geçirmegi bilen bellenmeginiň ýoly goýulmagynyň geljek beýikli işler bolup durýanyny noktada we munyň üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyza hoşalyk bildirdi. Şunun bilen baglanykda iň gowy dünýä tejribesiniň öwrenilmegine, alim bilim ulgamyna daşary ýurtlar hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklaryň ösdürülmegine uly ähmet berilýär. Şunda ýurdumyzyň iýdigidel esasy alyp barýan bilim we ilim diplomasiýasy wajyp orna elýär. Gahrman arkadamy tarapyndan başlanan we hormat prezidentimizin başdanlygyna üstünlikli durmuşa ýaşaýan özgertmeler alim ulgamyna halkara ölçegleriniň ornaşdyrylmagyna, orada öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözümine gönükdirilenler. Maksatda çykyş edenler bu ülke şany sene bilen oňatmajlary tüýsürekden gutladylar. Hemde gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdanymyza alkyş we hoşalyk sözler aýtdylar.